Ähli Türkmenistanlylara salamlar. Men Hydyrow Kakamyrat ýene siz bilen. Şu gün 26 awgust 2021-nji ýyl. Ýene-de şo life hack barada, şo gowy usul barada şo aýdyp otyryn. Men düýn unudypdyryn düýnki çykyşymda. Şu kir sabyny şo benzin bilen ýa kerosinde eretmeli bir gün eken. Şony bir gün eretseňiz, osaň ýanyp durýan eken. Şo awçylara, balykçylara gijesi gidende şolara gerek zat. Indi düýn siz Watan programmany gören bolsaňyz, biziň guş kellämiz, biziňki diýen da, başga näme diýen. Haýsy bir neme aýtdy, hoç on sukin syn, no on svoý diýip aýdýardylar-a, biri aýtdy, Amerikan prezidentimi diýip. Şeýle aýtdy. Şonuň üçin biziň guş kellämiz başga hiç kimki däl. Düýn Kaka etrabyň dokma toplumyny açdy. Indi ünüs beriň. Düýn 40 147 millionlyk ABŞ-yň puluny gurduk diýdi. 147 million Türkmenistanyň, türkmen halkynyň jübüsinden çykaryp urdular bular. Şu 147 million ABŞ-yň puly türkmenleriň jübüsine gelmeli zatlardan bular urdular, şu fabrika gurdum diýip goýdular. Bu näme zat? O taýda Türkmenistan şoň üçin häzir ýetmezçilik harytlar diýende saat 3-de näme üçin çöregi baryp durýaňyz? Ýag üçin 3-de gidip durýaňyz. Şok 147 milliondan gitdi şol zatlaryňyz. Bular bara öz bähbidini halkyň bähbidi edip çykaryp otyrlar. Türkmenistanlylar, ünüs beriň. Halkyň bähbidi. Size şu toplumdan, geýim eşikden bir zatlar size gelýärmi? Türkmenistanda aýal gyzlar, gyzlary mekdebe taýynlajak bolsaň, uniwersitete taýynlajak bolsaň, näçe köýnek almaly? Iki toý köýnek palan nemesinden, reňkinden, iki köýnek beýleki reňkinden, tahýa, pahýa, hemmesi. Türkmenistanda önüp ösüp çykýarmy şo zatlar, çykmaýarmy? Şo zat çykýar. E, näme üçin Türkmenistanda olaryň bahasy Türkde önüp ösmeýän zatlar, Türkde gur, başga ýerden alyp neme edip tiken zatlar Türkde arzan düşýär. Türkmenistanda iki etse gymmat. Siz şo zatlary oýlanyşýaňyzmy? Eziz adamlar Türkmenistan. Düýn baryp osaň akylly ýüzi bilen o palan eziz mertebeli prezidentimiz arkadagymyz diýip çykýar abi bir. Gyzlar. Şoň diňlän kişi bolýar-da. Akylly ýüzüni. O öz ugrunda adam bolmadyk adam, doktorçylyk satyn alan adam. Bärde akylly ýüz sen tekstilde näme düşünýäň-da? Ýöne görkezmeli halkyň öňünde akylly bu diýip. Bu diňe bir zatdan ökde. Türkmenistanyň halkynyň puluny ogurlap öz jübüsine goýmak. Ýeke özi däl, ýegenleri bilen. Indi studentler barada gürrüň diýsek, studentler barada gürrüň. Düýn Türkmenistan uçjak studentleri hemmesilerini hemmelerini öýüne gaýtarypdyrlar. Şu taýda nirde adalat? Bular bilet berdiler. Biletini tabşyran wagtynda 10%-ni iýip galýarlar. Bular 500 müň manat berip, o spravka alýarlar. Priwiwka goýdy diýip. Hökmän etmeli o taýda. Bir topal hökümet pul edýärler. Osaň nemeden de goý bolsun edende näme üçin pullary gaýtarmaýarlar halka? Türkmenistanda siz oýlanşyňyz şu zatlar. Bulan gidigi gidende nämedigini bilen ak. Düýn we ýene o nemäň sanepidemstansiýanyň başlygyny aýyrdy. O dogry aýyrmaly ony. Aýyrmaly, sebäbi özüň hem aýyrmaly sen. Gurbanguly. Sen duran sen hemme aparat prezidentiň hemmesi, o ministrleriň hemmesi boşa. Bagyşlaň şu zatlary aýtmagy. Sizde menejer ýok. Krizis menejeri ýok. Siziň şu ýagdaýlarynda. Krizis menejer diýeni şu iň erbet ýagdaýda çykarar ýaly. Ine Beýik Britaniýany alyň. Mysal, adamlar. Ine Beýik Britaniýa bir kap kapitalistik ýurt bu, da. Ýöne şu taýda-da şu kara neme barynda karantin döwürde hökümet ýar bahasyny kesip produktlary öýüne alyp baryp berýärdiler. Sen jaň etseň boldy. Men baryp bilemak magazine. Kömek ediň diýse. Şeýdip getirýärdi. O neme dermanyň hemmesi mut. Apteka barýaň, sen iş iş ýitirdiň ha şu karantin döwründe. Sen apteka barýaň, sana mut derman berýärler. Sebäbi sen işläň şu döwürde. Sen girdejiň ýok. Türkmenistanyň içinde näme bil bolup otyr? Türkmenistanyň içinde gaýta şu ýagdaýda bular şu pursatdan peýdalanyp ýegenleriň muň tohumlary aptekalary egeläp näme etjegini edip otyrlar. Harytlaram şeýdip otyr. Düýn ýene şo ýygnakda nemäni migrasiýaň başlygyny çykarýamyş. O migrasiýaň başlygyny men düşünemok. Olam boşlaý boşlugyny belli. Ýöne şu näme üçin çykardy ony? Şu döwürde hiç zat eden zady ýok aň. We bizde migrasiýa gidip otyrmy 3 ýyldan bäri? Ýa biri uçup otyrmy, ýa uçanakmy? Gur limitirowan adam limit boýunça, spisk boýunça adamlar uçýa geleli. O taýda näme bidunçilik bolup otyr? Sebäbi öz günäsini şoň kellesine ýükläp otyr. Şo zatlary oýlaň, gözüňiziň öňüne getireňizakmy bu zatlary? Ýene şo zatlar aýlanyp gelip otyr-a. Sapar Tilkiň döwründe. Ýene şo zatlar aýlanyp gelip otyr. Gaýta bir siz bir başga zady unudyp otyrsyňyz. Indi Türkmenistanly. Men başy heýran galyp otyryn. Türkmenistanda prezident barmy ýa ýokmy? Bärde Şammy bu prezident bolup otyra. O Polina Gurýewa medal aldy. Şammy мы выиграли, Şamurat мы выиграли diýip otyr. Prezidente doklad beren ýaly. Indi kime barmaly? Men düşünemak bärde kimden siz adalat sorajak bolýaňyz. Prezident bar ýerinde ýegen özi prezidentiň ýerini egerçilik edip otyr. Şu zatlary düşüniň ha. Şu zatlary düşüniň. Ýöne hemmesi adamlar. Sizde näme bir topar, bir topar näme size gur indi galdy ýeke bir zat. Şu howa howa üçin pul alsalar, bu şu zat galdy. Galan zatlar aldylar. O strategiski obýektleri eýýäm ýegenlerinde satyn alypdyr hususy. Howdanlary. Howdanlary, düşünýäňizmi siz howdanlary? O taýdan balyklary çykaryp otyrlar. Ho, men suw hojalyk ministrinde işlände kömekçisi bolup. Men o zatlary bilýän-ä. Tebigady. O taýda ýörite suw hojalygyň içinde e, neme bioresursym diýip bir neme bardy. Annamyrat Hatamow bardy şo döwürde başlyk bolup. Osaň professor Aliýew, Aliýew myka diýen şo Azerbaýjan bir kiçijik adamdy, enekli. Şo Bely Amur diýip balyklary bar, özleri iskusstvenny şony neme diýdiler da, razwodit edýärler. Näme üçin? Howdanlarda içinde gamyş ösmesin diýip. Garagum derýasynyň içinde gamyş ösmesin diýip. Sebäbi gamyş össe, o taý bar-a. Zemsnaryadam kömek etmeýär. O taýda gömülip gidip barýar-da, suw gidýär ýeriň teýine. Şonuň üçin o taýda balyk. Ýöne bular şeýle strategiski obýekt suw hojalygy bar-a, esasy suw. Häzir men aýdyp otyryn. Suw bolmansoň bar-a bu täjigiň prezidentine gelip büküldi-de öňünde. Don geýdirip zat. Sebäbi suw bolmansoň şu zatlar etdi. Şoň üçin şu ýyl bar-a hasyl bolmady. Suw bolmansoň. Häli gyşyňyz nähili çykjagyňyz belli däl. Türkmenistanlylar. Ýöne şu strategiski obýektleri bular hususy edäýemişler. Bir şu zatlary düşünmek gerek. Siz bara Türkmenistandan her hili edip gaçjak bolaýdy. Adam, Gurbanguly sen düşün. Sen ýoly açsaň Türkmenistan hemmesi göterilip gidýär. Saňa goýup gidýärler hemme zady. Türkmenistan gerek däl diýip. Sen ýeke özüň galýaň. Ýeke özüň galýaň. Sebäbi giden adamlar gaýdasy gelen adamlar. Ýöne men saňa aýdyp otyryn. Şu ýerde adam ýok ýerde her hili başga ýurtdan küşkürdip oturanlar ýarakly guramalar gelip basyp almak mümkin Türkmenistan. Sen şu zatlar barada oýlan. Sen ýaragyň o taýda bir topar zat alan bir köpük ony hiç kim şu taýda ýarag. ulanmasalar. O taýda adam bolmasa ýaragyň atar ýaly. Hemmesi güýdüp taşlap gidip otyr. Men bärde milisiýalardan heýran galyp otyryn. Bolýa MHM bütin oňky eken da. Milisiýa, prokuratura. Näme üçin siz öz eliňizde ýaraklaryňyz bar, woýenniler bar. Näme üçin şo ýaraklary bilen Gurbangulyny arest etmeýäňiz? Näme üçin? Indi halk, türkmen halky, men şu sözi aýtdym, şu sorak berdim. Siz özüňiz şu sorakdan many çykaryň. Hemme zat siziň eliňizde. Diňe partizan hereketi. Başga ýol ýok. Siz aýdýaňyz o Nýu-Ýorkda ýygnak edýär. Ejeleri, kakalary, studentleriň gidip otyr. Näme bolanda näme? Wape birinjiden nädip wiza alýarlar olar? Nädip wiza alýarlar? Ikinjiden şu ýygnak bar-a, şu günler bar-a, bir hepde, ondan öň bir hepde şondan soň birinji awenýu, ikinji awenýu, üçünji awenýu hemmesi blokda. Nirde olar neme ýygnak etjekmişler? Protest etjek, miting etjek. Onsoň lýuboý miting bar-a, esasy şu hat ýazyp nemesi bolmaly. Trebowaniýa. Siz owgana şo haty ýazyp ugradyp gördüňizmi öňki ýyllar? Men ýazyp berdim şo haty. Ýöne bardymy o haty? Barmadymy hälem jogap ýok. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar dykgatyňyza siziň. Hiç kim size kömek etmeýär. Diňe siz öz özüňize kömek edip bilersiňiz. Diňe partizan hereket. Diňe özüňiz gijesini köçeler siziňki bolmaly. Özüňiz bilýäňiz. Awçylar, balykçylar. Sag boluň, indiki duşumyza çenli.